Hormatly Türkmenistanyň Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisine gatnaşyjylar, hormatly serkerdeler. Şuň biz Türkmenistanyň Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň wezipe guramaçylyk meseleleri bilen bagly giňişleýän mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň düzümini hem de harby we hukuk goragy edaralarynyň ýol başçylaryny tasdiklar. Yurdumuzun harby we hukuk goragy edaralaryna şu ýylyň 3 aýyna alınıp barlan işleriň netijelerini sereder. Şelem garaşy dowlatimizde howpsuzlygy we asudalygy üpçün etmäge, harby we hukuk goragy edaralarynyň işini bundan beýle hem kämilleşdirmäge değişli soraklaryň bir näçesini we käbir beýleki soraglar aral maslahatlaşar. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň täze düzümi düzülýänçe onun düzümüne girýän harby we hukuk goragy edaralarynyň odolky ýol başçylary öz wezipe borçlaryny ýerine ýetirjek bolup durýarlar. Şoňa görä da biz bu mejlise harby we hukuk goragy edaralarynyň öz wezipe borçlaryny ýerine ýetirýän ýol başçylaryny, şeýle serkerdeleri çağırdyk. Häzir biz harby we hukuk goragy edaralarynyň ýol başçylaryny wezipe beller. Men ilki bilen Goranmak ministrini wezipe bellemekden başlajak. Köp ýyllaryň dowamyna gulluk edip oňyn tejribe gazananlygyny gözüňe tutup men begen Gunnogdy we Goranmak ministri wezipesine bellemek barada karara geldim. Gunnogdy ünmere geçinde mundan beýlek bu wezipede nähil işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Hormatly bilen serkat başymy, şuň meni uly jogapkärlik wezipe bellemek bilen anam üçin köp sag bolun. Hormatly bilen serkat başymy, men hem öz gezegimde siziň uly anamyzy ödemek, şeýle hem ýaraly güýçleriň öňünde durýan wezipeler bir kemse ýerine ýetirmek üçin giýjäm günni dedim. Halal zähmet çekmäni ediz ýurdumyzyň goragyna hoşgär durup, hormatly bilen serkat başymy size watanymyza, mehriban halkymyza ak ýürekden wepaly gulluk etjekdigimizde andan mana ruhsat edin. Garaşsyz baky tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň bilen serket başyna gulluk edýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda baş prokuror, ýokary kadiýetiň başlygy, içeri işler ministri we adalet ministri Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň razylygy bilen wezipe bellenýär. Şoň görä da men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň razylygy bilen Batyr Attaýew Türkmenistanyň baş prokurory wezipesine belleýän. Attaýew ünmere geçinde siz hem geljekde bu wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriň bilen serkede başly. Hormatly bilen serkede başymyz. Siz maňa ýene jogapkärlik wezipeni ananyňyz. Bildirenim üçin sag bolun. Türkmenistanyň kanunlaryň, Türkmenistanyň prezidentiniň namalaryny takip we birmeňdeş berji aýdylyşyny prokuror gözegçiliğiniň hasy güýçlendirip jana aýaman işlejekdiň onandyrmagy ruhsat edin. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Garaşy baky tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriň bilen serkede başyna gulluk edýär. Hoca Niyazow, siz içeri işler edaralaryna ýol başçylyk eden döwrüňizde bir näçe kemçiliklere ýol berdiňiz. Jemgyýetçilik tertip düzgünni, ýol hereketiniň howpsuzlygyny üpçün etmek işlerine, şeýle polisiýanyň ýerli wekilleriniň işine talaba laýyk gözegçilik etmediňiz. Netijede bolsa ilatyň arasynda jemgyýetçilik tertip düzgünniň gowşamagyna ýol berilýär. Köçelerde sürücüler tarapyndan ýol hereketiniň kadalary bozulýar. İçeri işler edaralarynyň işgärleriniň tertip düzgünni talap etmek ýerine özleriniň ters görelli bolýan ýagdaýlar hem duş gelýär. Bundan başga da ministrlige sany ulgam ornaşdyrmak işleri hayal alınıp barylýar. Häzirki zaman tehnologiýalardyr sany ulgamyň giň mümkinçilikleriniň bardygyna garamazdan ministrliğin önünde duruyan wezipeleri yerine yetirmekde,
olarda netijeli peýdalanmaya. Şoň üçin hem Hoca Niýazow size işlen döwrüňizde wezipe borçlaryňyzy talabalaýyk ýerine ýetirmän işte goýuran kemçilikleriniz üçin bir käýinç hem yglan edildi. Bir näçegede duýdurşlar berildi. Şoň görä men öwezurdy Hoja Niýazowy Türkmenistanyň içeri işler ministriniň wezipesini ýerine ýetirmekden boşadýan. Hoja Niýazow siz gidiberin. Häzir men ýol hereketiniň howpsuzlygyny öpçün etmek boýunça İçeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gödegçilik gulluklarının alyp barýan işlerine geçirilen seljermi işlerinin netijesi barada hasabat bermek üçin Türkmenistanyň baş prokurory Attaýewa söz berýän. Baş prokuror Attaýew İçeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gödegçilik gullugynyň alyp barýan işlerine geçirilen seljermi işleriniň netijeleri barada hasabat berdi. Ýurdumyzda ýol uluk hereketiniň sazlaşy ornuny döwlet derejesinde alada edilýänine garamazdan käbir sözleriň ýol hereketiniň düzgünlerini güdük bolýan halatlary ýüze çykarýar. Bellenşýäli ýol hereketiniň howpsuzlygynyň öpçün edilişi bilen tanışmak üçin 2022-nji ýylyň 2-nji aprelinde Aşgabat şäheriniň Quliýew, Andalip köçelerini we Gurban Sultan Eje şaý ýoluny degişli seljerme işler geçirildi. Onuň dowamyna käbir sözler tarapyndan ýol hereketiniň kadrlaryny bolup, sagatda 60 km tezlikde sürmäge ruhsat edilen ýerlerde has ýokary tezlik bilen sürüp, bu düzgünüň güdük bolan ýagdaýlary ýüze çykarly. Onuň netijesinde BO 8241 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Uran Muhammedow, BE 6046 AG döwlet belgili awtomobiliň sürüjisi Nur Ýagdyýew, BI 6017 AG döwlet belgili awtomobiliň sürüjisi Durduliýew, BL 8327 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Ak Mehmedow, DF 8751 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Tuşşyýew, AN 4631 AG döwlet belgili awtomobiliň sürüjisi Garagulow, BT 2132 AG döwlet belgili awtomobiliň sürüjisi Çaliýew, BV 2380 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Annoradow, BH 5365 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Muhammed Berdiýew, 9739 AGG döwlet belgili awtomobiliň sürüjisi Duranow, BR 6823 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Çerkedow, 4853 AGD döwlet belgili awtomobiliň sürüjisi Rejebow, AL 2458 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Avdiýew, BD 7638 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Amanow, BS 8562 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Uran Muhammedow, BE 5167 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Maşaripow, 7096 AGE döwlet belgili awtologyň sürüjisi Han Nurduýew, AR 1472 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Dangatarov, BV 3046 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Quliýew, AC 5241 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Ataýew, BA 5145 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Atapoladov, DB 8016 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Durduýew, BP 3219 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Çaryýew, AR 3266 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Urazlyýew, BE 3587 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Annamradov, 8462 AGH döwlet belgili awtologyň sürüjisi Oradow. Şeýlikde şu adaglaryň sürüjüler ýol hereketiniň kadrlaryny gödek bolup, awtology ýokary tezlik bilen sürüp, ýol hereketine gatnaşylara täsirçilik we howp töredipdirler. Men Mekan Aşir Hajuranow 1979-njy ýyly Balkan welaýatyna dowuldum. Aşgabat şäheriniň Köbetdağ etrafynda ýaşaýan men 2022-nji ýylyň 2-nji aprelinde Toyota Hilux isimli awtomobilda Aşgabat şäheriniň Gurban Sultan Eje köçesiniň uğru bilen 100 km/saat tezlik bilen sürüp keskitlenen tezligi ýokary dolandyryp ýol hereketini kadrlaryny talaplaryny gödek bozdum. Men eden güne işimi dolu boyun alýarym we pişman edip günýär nikide şeýle hereketler gaýtarylmajaklaryny söz berýär. Men Mudar Muhammedow Çalmuradow 1982-nji ýyl Aşgabat şäherinde dowuldum.
Aşgabat şäheriniň bizmeň etrabynyň her gala ýaşaýys toplumyna ýaşaýan. Men Lexus RX 330 kysymly avtology Aşgabat şäheriniň Gurban Sultan köçesiniň ugry bilen 130 km/saat tezlik bilen sürüp kesgitlerin tezlik ýokary dolandyryp ýol hereketiniň kadalarynyň talaplaryny gödök bozdum. Men eden günäli ismi dol boyun alýaryn we puşman edip ökünýär. Illikile şeýle işler gaýtalamajaklygyma söz berýär. Men ağa Guwançmaz Gurban Ýeliýew 1988-nji ýyl Aşgabat şäherine doğuldum. Aşgabat şäheriniň köpekde etrabyna ýaşaýan. Men 2022-nji ýylyň 2-nji aprelinde Toyota bolan kysymly avtologymda Aşgabat şäheriniň Garlykulyp köçesiniň ugry bilen 180 km/saat tezlik bilen sürüp kesitlenen tezlikden ýokary dolandyryp ýol hereketiniň kadalaryny talaplaryny gödök bozdum. Men eden günäli işimi dol boyun alýan we puşman edip ökünýär. Indi şeýle hereketler gaýtalamajagdygyma söz berýän. Men Atywadyň Ökörüş Atywadyw 1996-njy ýyl Ahal welaýatynyň Bäherden etrafynda doğuldum. Ahal welaýatynyň Bäherden şäherçesine ýaşaýan. Men Toyota Corolla kysymly avtology Aşgabat şäheriniň Gurban Sultan köçesiniň ugry bilen 120 km/saat tezlik bilen sürüp kesgitlenen tezlikden ýokary dolanýaryp ýol hereketiniň kadalarynyň talaplaryny gödök bozdum. Men eden günäli işimi dol boyun alýaryn we puşman edip ökünýär. Ennekide şeýle hereketleri gaýtalamajagdygyma söz berýär. Ben Annegelli Mehmet Kuliyev 1988-nji ýyl Aşgabat şäherinde doğuldum. Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrabyna ýaşaýan. Men 2022-nji ýylyň 2-nji aprelinde Toyota Camry kysymly avtology Aşgabat şäheriniň Bitarap Türkmenistan şaýarynyň ugry bilen 100 km/saat tezlik bilen sürüp kesgitlenen tezlikden ýokary dolandyryp ýol hereketiniň kadalarynyň talaplaryny gödök bozdum. Men eden günäli işimi dol boyun alýan we puşman edip ökünýär. Innikide şeýle hereketler gaýtalamajagdygyma söz berýär. Men Bayraq Nurmurad Ananýarowyç 1988-nji ýyl Aşgabat şäherine doğuldum. Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrabynyň ýaşaýan. Men 2022-nji ýylyň 2-nji aprelinde saat 11 töwerek Mercedes-Benz kysymly avtology Aşgabat şäheriniň Gurban Sultan köçesiniň ugry bilen 100 km tezlik bilen sürüp kesitlenen tezlikden ýokary dolandyryp ýol hereketiniň kadalaryny talaplaryny gödök bozdum. Men eden günäli işimi doly boyun alýaryn we puşman edip ökünýär. Indi şeýle hereketleri gaýtalamajagdygyma söz berýär. Baş prokuror Attaýew geljekde de prokuratura idaralary tarapyndan degişli feljerme işleriniň geçirilip, ýüňdük ölen wezifeleriň ýerine getiriljekdigini anandyrdy. Men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň razylygy bilen Muhammed Kadyrowy İçeri işler ministri wezifesine belläp, ony Lewap welaýatynyň polisiýa müdürliginiň müdiri wezifesinden boşadýan. Kadyrow münbere geçinde täze wezifede nähil işlejekdigini barada aýdyp berin. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerde başly. Siziň şu gün maňa ananan ören jogapkärlik wezifeňizde, watanymyzda, halkymyzda hormatly belen terkerde başymyz. Size ak ýürekden
iyjämi günnüýet edip wepaly gulluk etjekdigimi anandyrmaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýärin. Garaşsyz baky bir tarap watanmyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerdaşyna ulluk edýärin. Häzir men polisiýanyň podpolkowniki Aymurat Berdiýewa Lewap welaýatynyň polisiýa müdürliginiň müdiri wezipesine bellemek hakyndaky karary hem bol çekjek. Garaşsyz baky bir tarap watanmyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerdaşyna ulluk edýärin. Türkmenistanyň ýokary kaziýetiniň başlygy Usman Epesow. Biziň ýurdumyzda kaziýet häkimiýetiň bir şahasy bolup durýar. Şoňa görä de sizi wezipeden boşatmadyk. Şoň üçin hem siz öz wezipe borçlaryňyzy ýerine ýetirmegi dowam ediberin. Men Milli Howpsuzlyk ministri wezipesine Gurbanmurat Annaýewi belleýän. Annaýew münbere geçinde bu wezipede geljekde nähili işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Hormatly beren serkerde başlaýmaz. Siz maňa ören jogap berýär wezipeni anýaňyz. Bu wezipede ýurdumyzyň milli howpsuzlygyny üstün etme ugrunda siziň öňüňizde beren kasamyza wepaly bolup ak ýürekden halal gulluk etjekdigimi anandyrmaga ruhsat bermeňiz üçin hormat goýmak bilen haýyş edýärin. Garaşsyz, baky bir tarap watanmyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerdaşyna gulluk edýärin. Men ýaly Nuriýewi döwlet serket gullugynyň başlygy wezipesine belleýän. Nuriýew münbere geçinde bu wezipede mundan beýlek nähili işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Hormatly belen serkerdaşymyz, siz şu gün maňa uly önam bildirip wezipe berdiňiz. Men bu uly önamyňyzy ödemeklik üçin Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň ýakly şahsy düzüm bilen bilelikde siziň buýruklaryňyzy we tawşyryklaryňyzy ak ýürekden ýerine ýetirjekdigimizi we döwlet serketiniň asudalygyny saklamaklyk üçin ýakly ukyp başarnygymyzy, bilimimizi gaýgyrman, giýjämizi günnüýde edip işlejekdigimizi inandyrmaga ruhsat bermeňizi şuňur hormat toýmak bilen haýyş etýär. Siziň saglygyňyz ýa hormat bilen serkerde başlaýmaz. Garaşsyz, baky bir tarap watanmyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerdaşyna gulluk edýärin. Men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň razylygy bilen Adalet ministri wezipesine Meret Taganowy belleýän. Taganow münbere geçinde bu wezipede geljekde nähili işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Hormatly beren serkerdaşymyz, siz şu gün meni jogapkärlik wezipe berdiňiz. Bildiren anamyz üçin köp sag bolsun aýtmaga ruhsat bermeňizi haýyş edýärin. Maňa bildiren anamyzy ödemek üçin Adalet ministriniň işgärleri bilen agdy birlikde siziň tawşyryklaryňyzy şeýle-de döwletimiziň işiniň hukuk bunyadyny mundan beýlekde kämleşdirmek ugrunda ähli uzur gaýratym gaýgyrman ak ýürekden zähmet çekjekdigim barda siz inandyrmaga ruhsat ediň. Hormatly beren serkerdaşymyz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Garaşsyz baky bir tarap watanmyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerdaşyna gulluk edýärin. Men maksat Hudaý Kuliýewi döwlet gümrük gullugynyň başlygy wezipesine belleýän. Hudaý Kuliýew münbere geçinde bu wezipede siz hem mundan beýlek nähili işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerdaşy, hormatly belen serkerdaşymyz, siz maňa şu gün ulana bildirip jogap wezipe berýäňiz. Bildiren namyz üçin köp sag bolun. Hormatly belen serkerdaşymyz, siz maňa bildiren namyzy ödemek üçin Türkmenistan döwlet gümrük gullugynyň öňünde goýan jogapkär wezipelerini ýerine ýetirmek üçin jana ýaman işlejekdigimi garaşsyz baky bir tarap watanmyza, mehriban halkymyza, hormatly belen serkerdaşymyz, size ak ýürekden halal gulluk etjekdim bardak beren kasamyza ýepal boljakdymy inandyrmaga ruhsat bermeňizi sizden haýyş etýärin. Hormatly belen serkerdaşym, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Saglygyňyz hormatly belen serkerdaşym.
Garaşsyz baky tarap vatanymyza, Mähriban halkymyza, Türkmenistan hormatly prezidentine, Türkmenistan ýaragly güýçleriniň belen serdaşyna ulluk etýär. Döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy wezipesine men Nazar Atagarayewy belleýän. Atagarayew siz hem münbere geçiňde bu wezipede geljekde nähili işlejekdigini barada aýdyp beriň. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaragly güýçleriniň belen serdaşy başly, hormatly belen serdaşy başymyz. Siz maňa şuň ýokary jogap berdiňiz wezipeniň. Siziň maňa bilen anamagy üçin Jannaýma rahmet çekjekdigmi? Türkmenistan döwlet migrasiýasynyň şahsy bilen birlikde ýurdumyzyň migrasiýa wagtynda döwlet ýardymçylygyny kudurmuşa geçirmekde. Garaşsyz baky bir tarap vatanymyza, Mähriban halkymyza hormatly bilen serdaşy başymyz. Siz ak ýokdan bu parlyk çekdigmi? Munyň magruh edin. Hormatly bilen serdaşy başymyz. Siziň janyňyz sag ömür uzak bolsun. Siziň saglygyňyz hormatly bilen serdaşy başymyz. Garaşsyz baky bir tarap vatanymyza, Mähriban halkymyza Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başyna gulluk edýär. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary, hormatly serkerdeler. Biziň garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimiz jemgyýetde durnuklylygy we alalaşygy pugtalandyrmaga, dünýäniň ýurtlary we halklary bilen dostlukly hem de özara bähwitli gatnaşyklary ösdürmäge gönüktirilen siyasat alyp barýar. Biz şu maksatlara esaslanyp kabul edilen goranyş häsiýetli harby doktrinamyzyň talaplaryna laýyklykda harby we hukuk goraýjy edaralarymyzyň düzümini iýdigderli kämilleşdirýär. Ýurdumyzyň goranmak ukybyny hassa berkidýär. Vatan gorakçylarynyň we olaryň maşgaly agdalarynyň ýaşaýyş durmuş, gulluk we iş şertlerini iýdigderli gowlandyrmak goýunça hem uly işleri durmuşa geçirýär. Harby hukuk goraýjy edaralar döwletimizde milli, harby we jemgyýetçilik howpsuzlygynyň ören wezipelerini ýerine ýetirýärler. Bu edaralar raýat jemgyýetiniň durnukly ösmegini üpçün etmek, ýurdumyzy mundan beýlekde gulledip ösürmek boýunça kabul eden maksatnamalarymyzy netijeli durmuşa geçirmekde zerur şertleri döredýärler. Şoňa görä da ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýol başçylary ruhu ahlak taýdan iň ýokary talaplara laýyk gelmelidirler. Olar watanyň we halkyň öňünde kabul eden kasamyna wepaly bolup, watanymyza ak yürekden gulluk etmelidirler. Şeýlem ruhu bilen watan söýji we öz işine ussat bolmalydyrlar. Harby huner babatda türkmeniň asylly däpleriniň talaplaryny ödemelidirler. Bu edaralaryň ýol başçylary harby gullukçy, hukuk goraýjy edaralarynyň işgär diýen ada münasip bolup, mertebesini hemişe belentde saklap, uly ad awray gazanmalydyrlar. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary, men şuň sizi wezipeleriňizde tasdikladym. Ediz watanymyza, Mähriban halkymyza ak yürekden halal gulluk edip eýelýän wezipeňizde awray bilen işlemegi siziň ähliňize tüýs yürekden arzu edýän. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly, harby we hukuk goraýjy idaralar tarapyndan şu ýylyň 3 aýyna alınıp baran işleriň netijeleri baradaky hatawatlary diňledi. Ilki bilen döwlet başlarymyz ýurdumyzyň goranmak ministri Günnogdy ýowa söz berdi. Goranmak ministri 2022-nji ýylyň 3 aýyna ýolbaşyk edýän düzümlerini ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatawat berdi. Şunda ýurdumyzyň goran şukybynyň berkidilmegine, harby gullukçylaryň hüner derejesiniň we söwüşçiň taýýarlygynyň ýokarlanmagyna, olaryň gulluk we durmuş şertleriniň iýligderli gowrandyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Soňra baş prokuror Attaýew ýolbaşyk edýän düzümlerini şu ýylyň başyndan bäri ýerine getirilen işleriň netijeleri, adamlaryň konstitusiýon hukuklarynyň goragyna durýan we milli kanunçylygyň anyk ýerine getirilişine gödäwçilik alyp barýan prokuratura edaralarynyň işgärleriniň hüner derejesini ýokarlandyrmak maksady bilen durmuşa geçirilen toplumlaryň çäreler barada hatawat berdi. Soňra İçeri işler ministri Kadyrow
İçeri İşler Ministrliginiň düzümlerini, şu ýylyň ýanwar-mart aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, Hyzbutanyna jemgyçlik tertibini saklamak we düzgün bolmalaryň ýurdumyzyň ýollaryny, ýol ulak hadiseleriniň öňüni almak we ýanyň howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça amala aşyrýan işler barada hatabat berdi. Soňra ýokary kadiýetiň başlygy Usman Epetew şu ýylyň 3 aýynda milli kadiýet ulgamynyň işini kämilleşdirmek, kanunçylygy hereket edýän halkara hukuk kadralaryny alayk getirmek, işgärleriň hüner derejesini ýoklandyrmak, çeýlekem kadlaryň işine we olaryň kabul edýän çözgütlerini bir gödөгçüge amala aşyrmak boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Soňra Milli Howpsuzlyk ministri Annaýew 2022-nji ýylyň ýanwar-mart aýlary aralygynda ministrlik tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, döwletimiziň milli bähwetlerini goramak boýunça durmuşa geçirilýän ýygyderli we maksatnamalaryň şäherler, Türkmenistanyň durmuş ykdysadyň ösüşiniň maksatnamalaryny netijeli amala aşyrmagyň mühim şerti bolan durnukly hemde amatly jemgyçlik ýagdaýyny saklamak ornuna durmuşa geçirilýän toplumlaryň şäherler barada hatabat berdi. Döwlet serget gullugynyň başlygy Nuriýew ýylyň başyndan bäri mukaddis şäherleri ygtybarly goramak, serget galalaryny awadanlaşdyrmak, sergetçileriň netijeli gullugy, amatly ýaşaýyş üçin zerur şertler düretmek, dostluk we hoşniyetli goňşulyk serget hökümine ikrar edilen ýurdumyzyň döwlet sergetine asudalygy üpçün etmek ornuna alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Soňra Adalet ministri Taganow şu ýylyň 3 aýynda alınıp bolan işleriň netijeleri, täze kanunçylyk namalarynyň tasdimlaryny taýýarlamak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Şunda kanun çykarjylygyň oňyn tejribesi işiň peýdaranlýa. Şol buratın özüne ilata ýokary derejeli hukuk hyzmatlary, raýatlaryň jemgyçlik kabul edilişigini guramagyň çäklerini, hukuk geňeşmeleri ýola goýulýar. Soňra döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew ýolbaşy edýän düzümlerini şu ýylyň 3 aýynda geçirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Şunda gümrük terminallarynyň maddi enjamlaryň binýadynyň döwre wagtlaşdyrylmagyna, oňa häzirki zamanyň ýüňdebarys tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagyna we ýurdumyzyň çäginden geçýän ýükleri bir gödөгçüge amala aşyrýan ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanmagyna mühim ähmiýet berilýär. Döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Atagaraýew ýylyň başyndan bäri geçirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Aýratynda halkara hyzmatdaşyny ösürmek boýunça durmuşa geçirilýän döwlet ýadatynyň ýetasy orlarynyň çäklerini, gullugyň has netijeli işini üpçün etmek boýunça anyk şäherleriň amala aşyrylýany bellenildi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow harby we hukuk goraýjydarlar tarapyndan şu ýylyň geçen 3 aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemleri, şonuň ýaly gödөгçük edýän düzümleriniň işini kämilleşdirmek boýunça amala aşyrylan işleriň jemleri barada hatabat berdi. Mundan başga da vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary çağırş boýunça harby gulluk etýän harby gullukçylary Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden, beýleki goşunlarynyň we harby idaralarynyň harby gullukdan boşatmak hemde Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gulluga nowatdaky çağırş hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany laýyklykda şu ýylyň aprel-iýun aýlary aralygynda ýurdumyzyň konstitusiýasyna we Türkmenistanyň harby borç we harby gulluk hakynda kanunyna we degişi buýruga laýyklykda alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabatlary diňläp şeýle diýdi. Amanow, siz ýurdumyzda raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny goramakda, döwletiň howpsuzlygyny we goranmak ukybyny pugtalandyrmakda, hukuk tertibini üpçün etmekde, ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralary bilen bilelikde uly işleri durmuşa geçirdiňiz. Men watanymyzyň hem de halkymyzyň öňüne bitiren hyzmatlaryňyz üçin size minnetdarlyk bildirýän. Dünýä bileşik tarapyndan ikrar edilen we gollanan Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyna esaslanyp kabul edilen goran siýasatly harby doktrinamyza laýyklykda harby hukuk goraýjy edaralaryň işini hassa kämilleşdirmek maksady bilen men Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň düzüminiň guramaçylyk meselesine hem seretmegi makul hasaplayan. Men Ministrler Kabinetiniň başlygynyň howpsuzlyk, harby hukuk meseleleri boýunça ornmasarynyň wezipesini yapmak barada netije geldim. Şoňa görä de men Amanowy başga işe geçmek sebäpli Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary wezipesinden boşadýan. Köp sağ olun, hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaraşlarynyň belen serkerdaşdy. Sizin hemde mehriban arkadaşymyzyň döwlet başçylygyna maňa köp ýyllar dowamyny ýokary jogap berdi, döwlet wezipelerini ananyňy.
hem de maňa işlemek üçin ähli şertleri we mümkinçilikleri döredip berdiňiz. Mehriban arkadağımız bir de ähli orlarda nuskoluk mektep bolup, tutan yerli hem de ihlasy rahmet çekmek öğretdi. Hormat bilen terkede başymy. Gelecekte hem toplan ähli tejribem hem de okuy başarlygymy gaýarman, giýjem günü edip işejekdiňmi? Garaşy baky tarafatynda, Mehriban halkymda, hormat bilen terkede ahiretden wepaly kulluk etjekdiňmi? Inanma öğret bermeni sizden haş edýär. Hormatly bilen terkede başymy. Siz janyňyz sag, bilen başyňyz aman bolsun. Iýil urpaklyty döwlet ähmet alyp barýan beýik işleriniz hemişe rywajlyk bersin. Sizin saglygyňyz ýan hormat bilen terkede başymy. Çok sağ olun. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary, hormatly serkerdeler. Men bir näçe wagtdan bäri agray bilen gulluk edip gelýändigini, şeýlem toplan tejribesini gödegine tutup, Boranmak ministri Gunnogdyby Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary wezipesine bellemek barada karara geldim. Şunuň bilen baglykda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň täze düzümini tasdiklamak baradaky fermana hem de kiber howpsuzlyk boýunça döwlet toplarynyň düzümini tasdiklamak baradaky karara hem gol çekjek. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary, hormatly serkerdeler. Şunuň bilen Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýin mejlisini geçirip oturýar. Men size berk jan saglyk, rowajlyk, halkymyzyň asuda we bagtyar durmuşda ýaşama uğruna alyp barýan jogapkärlik ulluňyzy, uly sünnükleri hem de maşgala wadançylygyny arzu edýär.